Äý, çaý al-la-how, çaýy! Waý, barýan-la, kakasy, ine barýan. Men gitmeli ýerim bar-ow, getirsene, getir oglum, getir, getir gyzym. Getir ýatsa. Aý, kakasynyň kömekçisi-dä bi, atasynyň kömekçisi-dä, getir oglum. Aý, berekella, bar. Sag bol. Bere. Aý, berekella. Me. Bar. Ha, nätdiň? Ine, häzir. Ha, çaý alsana, men howlukýan diýip, how, ýaňy jaň edeninde taýyn bolmaly-la bu zatlar. Waý, bu näme gyz? Hany gyzym ýöreli. Howlukýan diýen bir bar-a, ýörite edilýän ýatlary. Bir käse how bir çaý içip-de işe gitjek diýen bir. Kakasy, bi aşhanadan şuny tapdym bol, bu näme bi? Aý, bulardan zat gizläp boljak ýaly. Geç beýläk. Ýok, muny nirden aldyň muny? Men aşhanada çaý demläp ýörkäm birden aýagyma degäýdi. Men saňa muny bar, garaşylmadyk pursatda görkezjekdim. Garaşylmadyk sowgat etjek boldum men saňa. O nämäň sowgady? Ynha neme, muny bar-a, ne günlük bilen tapdym muny. Hä. Ol ýolkanyň ýanynda ýanýanja simjagaş bar-a şuny ýazypjyk. Hä, hawa. Ine, muny bir ýaksam öçmeýär. Arçaň ýanynda. Arçaň ýanynda. Hä, hawa. Şo täze günüň agşam ýakyp oýnamaly-la muny. Be. Gördüňmi, ep-esli mazaly. Kakasy, muny bir ýaksaň bir gülläp aýanýar. Elbetde, hawa, muny bar-a. Sag bol kaka, sag bol. Çagalar-a gaty begener muny Begener. görüp. Zadyň gadyryny biler-dä. O, aýagyň aşagyna oturdyň diýip, bir etik hem gizläp goý. Wiý, gördüm-de ýadyma düşäýdi. Sen düýn balyga gitjek, balyk tutup geljek täze ýyl diýdiň-ä. Hany balygyň? Tutdum düýn balyk, how. Hawa, Ýöne hany? Ýok, has uly balyk tutdum. Onam sen ynanmarsyň diýip, ony ýene yzyna goýberdim. Waý. Ine-dä, ine-dä. Ine, meň, meň ömür pikirimem bolmaz, diýenimem bolmaz. Ýaňky agtyjaklary bir kitapçyny ýakyp görkezelim ýaňkydan. Şeýtsene kakasy şolaryň bir begensinler täze ýylda. Hawa. Ýöne bar-a. Hä. Täze ýylda herimize birini ýakyp bol ertire çenli öçmeýär ol bir ýanda. Hä, şo hawa. Ol öňki sähel bolsa öçüp ýanyp. Hä. Meselem içäýseň ol bir käse çaýy. Bu ýyl nesip bolsa täze ýyly gaty üýtgeşik edip bellejek öýüm. Aý neden aýdýaň. Hä? Bu ýaňky ýakylýan arçaň ýanyndaky zadyga gaty menä Ol öňler bar. Geň gördüm ony. Ýok, geň görme keýwanym. Bi öňler ol şuny ýakjak bolup ol ýakyp ýakmanka gutarýar. Hawa. Munuň kakasy. Hä. Muny bir ýakýan bar-a. Bar-a, hä. Şeýdip tutup otyrdyň-a? Hawa. Ertir ony käşirip oturyber. Aý, Ertir tüweleme. günortana çenli. Kakasy şony bir çagalara ýakyp görkezeli-le agtyklaryny çagalara. Zordan tapdym ony özüm. Hä. Ýöne şu şumy? Hum. Birçijigini ýakyp görkezeýin, ýöne hemmesi diýme. Hawa, bolýar. Täze Şony toýuň. bir ýakyp görkezeli, olaram bir bir görüp bir geň görsün-dä. Bolýar. Kakasy. Hä. Ýaňky o getiren arça diýip getiren zadyň ady näme? Adymy? Ady Ýanýan çüý. Ýanýan çüý? Kakasy. Bir kyn görmese şu çagalara agtyklara bir ýakyp görkezenler. Aý munam täze ýyla çenli çykaraýypsyňyzaý enteräkden alsaň gülmem ahyr-ow. Täze ýyl geldiň-dä indi. Beh, aý şulara-da bar-a bir zat gizlejek bolýaň ol teý bolanagy. Tap-da aýdaý onda. Nireden çykyp dur? Goýan zadyň goýan ýerde ýok da. Hany aldyňmy? Aldym, aldym. Aý, muny bar-a, gizläp çykyp başga ýerde goý, bolýamy? Çagalaň eli ýetmejek ýerde goý. Bolýa, bolýa, häzir özüm ýygnaryn. Nätdiň? Aý, eý, şuny ýandagy şeýle iýip çykyp gezmeli-dä, ýa arça. Has güýçli diýýär olar, a? Hawa, arçaň daşyna. Indi sen Nemet, şeýleräk tut, şeýleräk, şeýleräk tut. Ýöne kän nemet-de bolýarmy? Çagalary ony bir gizläp goý. Bolýar, bolýar. Häzir ýanlagy çagyr, çagalar, bolýar. Gözüňi, gözüňi birden gözüňe syçraýmasyn. Ýok, şeýleräk tut. Hawa. Gowja tutsana-how. Ana ýandy. Ana garaly bar urdy. Ýanýar. Ýananok abi. Dur dur dur. Ýanar ýanar ýanar. Ýanar. Gowja tutsana üstüne tut. Eliň tutulýan ýerini göreňokmy? Şo taýdan ýalyp gaýtmaly, eliň tutulýan ýeri şeýle bolmaly. O näme ýerden agyrly beý? Hany, aňyrsyny tut. Men şuň eýlesini beýlesini tanamaýaryn. Beýlesini tut diýýän-ow. Özä şoňa meňzeş zat ol. Kakasy däl bolaýmasyn şu? Ýok, edil olam şon ýaly-da, ýöne kiçi ol. Bir-de şon ýaly. Şon ýaly bolsa ýanar dagy. Ýok, oňam şoň içinde sim bar, daşam şun ýaly-da. Hawa, bir hili şu daşy şu ýanýan zada-da meňzeýär. Ýöne näme üçin ýananakdy? Şu arçaň ýanynda ýanýan zat diýip şu goňşa satady. Şeýteni satady. Şu hemişe getirýäniň getirmesine bolýar şol bize. Me. Men Onda ählisini alyp git. Hawa. Ýok, häzir jaň ederin, geler ol, sen görkezende berip goýberin. Bolýamy? Şony hökmän almasaň bolmaýar, çagalar garaşýandyr ýöne. Ýok, aljak diýende şu taýdan gelme, men bir jaň edip geleýin. Bolýar. Çatrak bol ýöne. Bolýar. Baý begendirdiň-ow çagalary. Baý begendirdiň-ow. Akbagym, her iş bolsun bähbit bolsun-ow, her zat bolsun bähbit bolsun diýip. Öň bir zat aljak bolsaň alyňny bile alardylar. Şonda çöň ýaly hullukam däl diýdim diýýäň-ä sen. Ýok, men Hemişe galeňi alyber. Ýok, men näbileýin, bir otdan şol tapýan syndyrsyň diýdim-dä-ow. Şoňa meňzeş özüm bolsun. Men şony bilýän-de. Ony zordan tapdym-ow, ony-ow. Çöpläp zordan ýygnap aldym. Şoňa sen ep-esli puluňy berip gaýdanyňam bilýän-dä. Pul berip alamok ony men tapdym diýip aýdyp otyryn ony Goýsana sen. Heý şonça zadam bir tapylýar goýsana senem bir. Ýeke çöpläp alsa tapylar. Goýsana senem bir. Şo gaharym gele wah çagajyklary guwandyraryn öýtdüm owal täze ýylda ol. Olam ýanman geçdi. Bor, sen giňräk bol häzir men ony goňşa jaň edip şoňa ýelmeýşime seret. Jaň et diýen bolsaň. Goşuşma. Bolýar. Alo. Salowmaleýkim. Goňşy, öýde ekeniňaý bolsa-da. Gowy taplar. Sag bol, otyrmyň? Aý, bir delje zat aldym-laý men. Ondan bar-a, oňa-muňa berenini, ýene şu saňa berenimi özüme bir hili bir, bir mähirli görýän-ow sen, goňşy. Sen bir gelip gitsene wagtyň bolsa goňşy. Aý üýtgeşik zat ol. Ile gidip oňa gidende saňa gitsin-dä goňşy. Bolýa? Ýarym bahasyna berýänmi? Hawa ýarym ýarym bahasyna aý oň bir göwnüň çykaranyny beräý goňşy. Goňşy arlykda däl-de. Gel göwnüň çykaranyny beräý. Gelip gitsene onda goňşy. Hawa garaşjak. E, hawa şuma şuma. Bor goňşy. Baý oňardy baý. Indi sen bar-a, şony geler bolup getir diýen ýaňky getir özüň. Üýtgeşik zat, senem gürläber gapdaldan kömek et. Hä, gel, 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 goňşy, gel. Aý, garaşyp otyrdym ine. Essalawmaleýkim. Waleýkim-esselam. Aý, tüweleme. Salam älik. Çaý içýäňmi? Hawa, aý, turmak Aý, turmak diýme, turmak diýme. Ýok, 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 ýok. Goňşy. Haw. Aý, ýaňky jaň eden bir belli zat bar diýdiňmi? Hawa. Aý, şony Goňşy, oňa, oňa muňa berenden bar, ýene şol seň alanyň gowy. Men bir zat bar-a, sen özüň seni bir bir mähirlije görýän. Ýok, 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 ony Hawa. bilýän. Sen bir hili özümi ýakyn görýän goňşy. Menem şeýle-de. Hawa. Bu bar-a, ýurt alany goňşy. Hawa. Şu zatlar agzanada men seň özüň bir bir hili ýüzüňde bir mähir bar seň. Ýok, ýok, sag bol, sag bol. Apbap getirsene şony. Goý, hä, getir. Gelsin. Hemmesini nädip Ha, Ine, hemme. Ine, muňa bir seret. Goňşy, ine şu zat bar. Bir näme bolansoňam bolýarmy? Ýöne näme bolansoňam bolýarmy goňşy? Ýöne dur, ýöne diňle. Ha. Indi sen muny bar ya, bölüp içip oturma. Ha. Muny tutuş ber maňa. Ýok, tutuş ber diýseň bereýin. Ýok, tutuş beräýseň, men bölüp içip oturma. Ýaňy bölüp içi ýarym diýdiň, neme diýdiň ol. Şuň hemmesini maňa ber. Sen şu arçaň düýbünde ýakyp goýmalydygyny öwret-de. Şuny bar, arçaň düýbünde o bir ýanýanja, ýanýan çüý-dä şu. Hä, ýanýan çüý. Hawa, ony ýakyp çyk, arçaň ýanynda gezseňem bolýar, öýde gezseňem bolýar, ýa ýakyp çyk ötüp geçip barýan çagajyklaryň eline berseňem bolýar. Ýöne ýakybilse. Özem bir günläp ýakyp durýar. Bermän-ä şuny ýanjam, ýöne ilki bir ýakmak gerek. Muny näme ulanmalydygyny özüňiz gowy bilersiň. Hä, şeýlemi? Sag bol, Taňryýalkasyn. Wiý. Pul daşyny soň getir. Aý, şumat gara. Şumat. Aýda neme soramadyň. Aýrat ediň ha, beýtmäň. Ýok. Aýlykda bereýin diýene. Aý, sen häzir sen aýlykda geldi, aýlykdan aýdyryşmy? Ýok, bolýa çagalar diýip beren ony häzir. Bolýa. Bolýa. Bolýa, sag bol. Gaýrat diýen. Göwnüňi çykarjagy bar. Näme-de bolsa biz öz adymyzy özümizde dursak gowy. Sag bol. Onda sen baryp pulçagasyny getirdir şu Apbasy eline. Ibererin sag bol. Bolýa. Bolýa, sag bol. Bolýa, goňşy. Sag bol. Sag bol. Täze ýylyň gutly bolsun. Gutly bolsun. Ýaky oýnamak gowy nesip etsin. Sag bol. Sag bol. Görem. Adam bar şuny işletdi şu. Ýöne ol ýakyn. Ol zyňyp oýnasyn maňa näme. Çaý çaý çaý. Puluny getirer bu kä. Getirer näme getirmän. Öýünde oturýan munuň. Ata ata goňşy pul berdi. Ay berekella. Ay elini Getirer. Geç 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 bar. Ay şu gyzym da tüweleme. Geç. Hawa. Ana puluňa geldi. Hawa, ay berekella. Goňşy barany nädip ýatsa özi ýatsa. Hawa. Näme berdim puluny? Ben berdik. Goňşy. Ha, ha. Ha goňşy. Ha. Öýdüňmi aý? Aý gitme, tutaýyn diýip geldim aý tüweleme. Goňşy, sen ýo aldym, bilen puluny aldyk, nesip etdi özüňe. Sag bol. Şeýlemi? Näme? Ýo, ýo. Özüň diledin, gördüň-ä öňünden. Goňşy, özüň görmän almadyň o. Indi beýtmesene, ýaňy aldyň şeýlämi Apbaba? Wah, ol ileri goňşymyzam geldi ora. Diläp oturan kän, Men özüm aýtdym. Apbagym aýtdy, şu goňşa beräýeli diýdi. Dur. Aldym. Dur, özüň bilýän diýdim. Men näme indi, men men ol näme ol? Goňşy, dur diýýän. Men oň üçin gelemok. Aha. Men başga zat üçin geldim. Ýaňky zadyňdan başga ýokmy? Goňşy. Ol sen näme üçin ol? Gerek maňa. Ýok, gerekdir. Taparyn men. Ýöne sen ol Boldy. näme etjek ol? Ýok, soň aýdaryn. Bar bolsa getir alyp gideýin. Ýok, ýakyp gördüňmi? Soň aýdaryn diýene. Ýok. Soň aýdaryn. Sen bar bolsa alyp gideýinmi? Ýok, näçeräk gerek saňa? Näçe bolsa alyp gideýin. Onda sen entegräkden jaňlaşaýaly. Bolýar. Bolýar, tapgyn köpräkdir. Näçe tapsam men aljakdyryn, bolýar. Bolýar. Gaýrat et. Bor, bolýar. Bolýar. Öz habar ber özüňden. Bor, men gyssanma özümden. Bolýar, sen gyssana bolýar. Ýok, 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 gerekdir, bolýar. Bolýar, sag otur. Bolýar, sag bol. Näçe bolsa, Näçe bolsa aljak diýdim men. Näçe tapsam alaryn. Bolýar, sag otur. Ha, ýapar. Gyssanma özümde bolsun. Bolýar, ýapaý, ýapaý. Haý, öz goňşuňda, ýaý. Bolýar, bor. Näme etjek ony? Eý, ol biz öz tärini bilmeýän bolaýmaly-ow. Ýakdymyka? Ýa şol ýakandyr şi. Hany bar. Näme etjek diýdi? Epesi gerek diýdimi? Hawa, näçe bolsa aljak diýip dur ola. Jaň etsemkä, baryp geleýinmi? Sen bar-a şony bildirmänjik gidip gelsene azajyk. Bolýar, bor. Bir görsene. Men-ä işdenem goýduň-aý, men häzir gelýän. Hakykatdanam şol ýanýan bolaýmasyn? Aý adamlaram-aý. Aýdyň-ak dagy, munuň öýi bar diýdim. Özüne bildirmän seredäýmeli eken äpişgesinden jyklap. Aý eýýäm bir zat soňuna çykandyr-laý. Men bar diýdim özüňe. Ony özüň düşünsene oglan maňa diýen ogul. Senem bir häzir ger bolup bir goňşy diýdi bir mylakatlyja boldy bir diýäý näme edip dur ony. Näme ulanylýar? Haý diýseňem şony arçada ýakanlar uşeýni görersiň. Ýok ol nähili ulanylýanyny aýdaýmalylar-aý. Menem işden Şony biz goýdular-aý. belli Ýoň bilemok. anaňa ýeteýin ondan diý. Ýo seýäm soraýmaly-da. Goňşy. Ha o. Öýde Sen hawa öýde. Goňşy. Şu ýaňkydan bar uçurap bokmaý. Ýo men saňa baryp aýdyp gaýtdym-a goňşy. Nähili adam ekeniň ezileý. Ýok diýdim-ä how ýöne şol nämä ulanynyny aýdaýmaly-da. Hä. Özüň näme etdiň ony, näme edilýär ol. Senem bir birhiligeý goňşy. Näme? Ony ber diýdiň-ä men Ýok boldy ýok diýip aýdaýmaly-la. Ýok boldy gutardy başga ýok diýip aýt. Şeýdip düşündirip aýdylmasaň Ýok, sen şony nämä ulanýaňy aýdanda saňa bir zat bolýarmy? Näme Näme ulananyňdan? Zat men-ä bilmändim. Bapbamam bilenok, o-da bilenok. Indi men şuny bilmeýän bolup bar-a, sen şuny şeýdip bolýar, ulanyp bolýar, aýtsana özüň ogşuň, aýtsana. Zat meňki. Şeýle dälmi? Öň meňki, men sen men bermedim muny saňa. Dogry Puluny goňşy. berdiň dälmi? Bu berdi. Berdim däl puluny. Goňşy şony ilerki goňşam sorady weli saňa satjak diýip dur-da şol. Gowy etseňiz sag boluň. Ýok, satjakdanam däl, men diýdim göwnüňe çykaryň beräý diýdim. Berdim gerek, puluňyz puluňyzy aldyňyz dälmi? Aldyk aldyk. Alanmasaňyz bolup dur-da zat meňki. Ýok, nämeden aýdaýyn? Nämeden näme? Zat meňki. Islesem ýakjak, islesem başga zat ulanjak. E ýok bolsa ýok diýip aýdaýmaly-la ony. Nähili bolşuň? nähili adam-aý, öýüňe girip üstüňe gelip-aý, bar-a goňşy, bolýa be. Aýtma sen oňa. Goňşy! Hä, şeýle walla. Tüýs bolaýdaý. Tüýs men gözläp ýörenmaý. Beh, şeýle tüýs bolaýdaý. Näçe sapar bazara gidip boş geldim-dä-how. Gözleý, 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 barmadyk gapym galmady diýşýän. Kän ýere gaýdam tapmadym-aý. Hany durup Oho, hut şol diýlen belgisi edil özi-dä. Be, gyşda garda, garda-da muny kebşirläp bolýar diýýärler. Be, goňşam azajyk gatyrma, gaty gördüýdi. Aý, goňşy, goňşyny nesip bolsa gaharyny ýazgyç deris nesip bolsa. Ýöne Täze ýylyň öň ýany şu turbajyklaryň bir kebşirläp bolsa-da. Hä, şeýä tüýs bol. Aý, az bol. Hä, ýene bolaýsa alaýjakdym-da welin. Aý, az bolmaz-da, bolar-da şi. Ýeter. Ýeter, ýeter. Häý, ýa tüýs bolaýdy şi. Häý, bolaýdy şi, ýa tüýs. Kakasy diýýär-ä. Şu nesip bolsa ertir şu daň atdygy, ýa Hudaý diýip bir Bankamyzy, puljagaşlarymyzy banka goýarys. Näme näme? Pullarymyzy banka goýarys diýýän. Nämäň banky? Puly banka tabşyraly. Men ony eýýäm oýlandym ony. Puly nirde goýmaly, bankda goýmalymy, öýde goýmaly, men onuň pikirini etdim nirde goýmalydygyny. Men öýde goýjak. Kakasy, bankda goýsaň şoň haýryny eder kän, üstüne götere bilip durýa, puluň köpelýä. Şu meň pulum bar, öýde öz gözümiň öňünde durmaly. Men öýde nähili gizlejegimi, nirde goýjagymy özüm bilýän ol. Ertirem men şähere barýan, paýtagta barýan. Aýlanyp gaýtjak. Gezelenç etjek. Şoň üçin bar-a, sen ertire-de goýjak däl ony. Şu pullaryň hemmesini getir, men özüm nirde goýmalydygyny men saňa özüm öwrederin. Hiç men sözüme hä berme. Diňe şu özüniňkini tutar. Men öz etjegimi edeýin, ondan soň saňa näçe hä diýmelem bolsa hä diýeýin. Öňündenem aýdýan. Hä. Ýöne heý meň sözüm ýerem almaz, ýerde-de galmaz. Getir. Aha. Me. Hemmesimi şu? Öz goýşuň ýaly. Hä, sowurgany aldyňmy? Bar sowurgam alada etme. At berekella. Hä. Öňki sebäpmi? Hä. Muny häzir telefon apparatyny içine alsam gül bolýar. Ha. Aýyny arkaýyn gidibermeli. Nesip bolar. Beh, aý bir aladadan-a dyndymaý. Allah. Wah, eý, Oturan ýerinde uklap galaýypdyr. Muny bolmadyr. Ýerine geçip bir arkaýyn ýataýmalylar. Alo. Hawa, otyrmyň? Aý, tüweleme. Gowmy çagalaram? Ol Näme öýe jaň edýän bolup telefon alaňzok-la-ow? Öýdäki telefon bozuldy, men şony ýaňy ussa berip gaýtdym. O nähili ussa berdim? Wiý, telewizoram bir hili öz-özünden işlemän galdy, onam ussa berip gaýtdym. Haýsy telewizory? Aşhanadaky? Wiý, aşhanadaky çagalaryň görýän telewizory bar-a. Eý, ol peç nähili peç, peç? Şo Garajan, täze alan pejimizde bar-a, şeýle bir işlek bişirdim, şeýle bir işlekli bişirdim. Sen bir sag-aman gel, saňa-da bişirip berjek, gowy zat ekeni. Ýöne birazajyk tüsselejek bolýarmy? Aý, şu täzeliginden edýänem bolmagy mümkin ol. Tütetdi. Alo. Wah, eý, alo, meni tütetdiň-ä, meni, meni! Alo! Eý, keýwany, keýwany! Gelsene-how! Waý, näme boldy? Nirde sen? Suw, suw, suw. Waý, näme boldy, egrikmi? Egrikmi-de gezip ýörsüň aýdym. Dogry aýdýaň Keýwan. Sen mamla. Şol bar bankda goýup bankda. Aý sag bol. Men bara men günäm geçse urag ýalňyşypdyryn men. Ýör men saňa şony äbereýin. Sen otur otur häzir özüň gelýär. Garynjam eý. E muň bolup ýörşüň diýsene. Soňam bolýa git diýenimi mä edýärin. Eý garynjam bolýa-da. Eýwa, ene, edil berşiň ýalyjak duran ben. Gaý entägem bar-a-ow. Çöregimiz bitin eken, Keýwan. Wah, häzirem meň diýenim eden bolanda. Men hawa, hawa. Sen äkitdi. Men Keýwan, sen dogry aýdýaň, sen mamla äkitdi bankda goý. Üstüne göterme münýä diýdiňmi? Dagy Eý, näme? göremmi. Şo taýda amatly bolýar, täze ýyla nesip bolsa, Almaly zatlarymyza gowy bol. Sen müň kerem mamla. Bolýa onda men kakasy bir bazara gideyim derrew bazarlap geleýin. Bolýa bile gidýäs maşyn gyzdyryber ýaly bolýa.